meselesinde ölenlerin sany barada spesialistler dürlü pikirler aýdýarlar. Ýagny birleri ölenlerin 100 000 çemes bolanlygyny aýdýar. Beýlekler 60-70 000 pidanyň gürrüňini edýär. Başga bir hasaplamalara görä bolsa yer ranmasynda ölenlerin sany 36-37 000 adam. Şol wagtda kino dokumentalçy Roman Carmen tarapyndan düşürilen filmiň halkdan ýaşyryn saklananyny aýdylýar. Tarihi maglumatlara görä 1948-nji ýylyň başynda şäher eteklerini hasap almanyňda Aşgabatda 115.673 adam ýaşaýan eken. Şol ýylyň ortalaryna çenli bolsa, paýtagtda harbylar bilen bilelikde 132 000 çenli adam ýaşaýan eken. Şol ýurda respublikadaky uruslaryň köpüsi paýtagtda ýaşaýan eken we ölenleriň ýartyndan gowragynyň milletiniň urus bolanyny aýdylýar. Tarih Salim Şöhrat Kadirowň maglumatlaryna görä, yer ranmasyndan soň Aşgabatyň ilatynyň jemi sany 66.739 adam bolupdyr. Bular yer ranmasyndan soň gelen 3.303 adam hem öz sunalýar. Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew şol ýurda diri galyp, ýoguz tebii welanyň öňüne aldyraman öz adam kärçilik goruşlaryny ýerine ýetiren Aşgabatlylaryň ählisini gahrman diýip atlandyrmak isleýändigini, ýöne aýratyn atlaryny tutmaly adamlaryň hem bardygyny aýdyp Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. Şol yer tiremen bolan ýeger haýtyn familiýasyny suwat ýazmasam bilemok meredatly elektrik stansiýanyň nowosy yer rant başlanyny Aşgabat şäheriniň elektrik stansiýasyny öçürüp bir soňra arymlaryň spesialistlerini tasdiklamagyna görä şol elektrik stansiýa öçürilmek bolsa Aşgabatyň üstünden yer titremeden hem aýrylan şowp ýamgyn howpy gözleken. Birazdan ikinjiden şol ýurda hökümet ýolbaşçylary, döwlet işgärleri azraman aýratyn gahrymanlyk görkezdirler. Bu işler başynda da Türkmenistan Komünist Partiýasynyň Merkez Komitetining şol wagtky birinji sekretary Şahjabat Ersiýaly paýgaşladymlar tutuş döwlet aparatyny tebii wasatçylygyň garşysynda howpgarlylyk bilen aň düşünjeli bilen görüşmäge mobilizatdirler. Ýene de bir aýratyn at tutulmaly bolsa onu şu döwrüň saglyk saklaýyş ministri we Berdigliz bol juda tutanýarlyk bilen guramasylyk bilen ýolbaşçylyk etdi diýip şu döwrüň adamlary ýaklaýarlar. Ýazy Bugaýew Aşgabat yer titremesinden alınmaly tapagyn welin alınmanyny aýdýar we bu pikirine delil edip Türkmen paýtagtyna häzin yer rant durýanlygy üçin garaşsyzlygyň başynda 2-3 gatly jaýdan beýik jaý alınmaz diýilen hem bolsa soňy bilen köp gatly jaýlaryň barha köp gurulýanlygyny mysal getirýär. Şeýle dol häzir Türkmenistanyň gurulýan jaýlaryň juda howlukmaç gurulýanlygyny aýdýar. Gepin erdisine aýdylsa 1999-njy ýylyň aýagynda Günwatar Türkmenistanyň galanjyk etrafynda hem yer ranly we yerli synç Aman Murat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä şonu ýaşaýyş şaýlarynyň 80%-den gowragyna erwet ýan etdi. Emma şol wagtky prezident Sapar Murat Niýazow Rus telewizionynyň bu hadise barada beren maglumatyny ret etdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, Aşgabat yer titremesi barada gurrungy daha şogully pensioner, 80 ýaşly Jumawa ýaga bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Bu söhbetdeşligi Türkmenistanyň kabarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Sizin ýaşly adam. Siz 1948-nji ýylyň yer titremesi barada görenesden adamlardan bolmaly. Şu döwürlerde näçe ýaşlaryňyzdadyňyz? 13-14 ýaşlarynda bardyr. Eşekli geliyordum. Aeroportun köne zavarı vardı. Yarısı yık, yarısı nemeden. Şunun yanında eşekli durdum da eşeğimi koyup seyredip durdum şu sayda. Semeliyottan. Yani yaralıları, ölüleri düşürüp duran eken. Halatlı adamlar her kaysını yaradarları iki adam olup büyürünü koltuklarından tutup alıp maşini ıskarıp komşa mindirip gördüler. Şoları görüp durdum. Bir saat ikinci semeliyot geldi. Şu ikisini mi göreyip öyle varıp değdemediydim. Şorun yalı semeliyottan bırak. Nemeliler adamları düşürüp dururlar diyeceğim. Oğlum dedi. Aşgabatda yer titrada yığılıp kaldı hemme diye bir kıyın zat oldu şu dedi. Ulanı şey. Beni gören bilenim şey. Ol sonda adamların ölüleri görünýärmidi? Ölü kimdi, ýeri kim bildirýärmidi? O zatlar bir yanına da barıp bilemek o. Bir aramız bir 100 metre 200 metre bardım ben o zatları. Rengine de seret göremek. Döne dedeme barıp aýtdym şonu ýaly diýip.
Olar yer gymyldadı düýündiýdi. Aşgabatda yer gymyldadı diýdi. Akşam diýdi yer gymyldadı. Şonuň nemesi diýdi. Biziň bagtymyza uruşyň soňunda ýene bir neme boldy diýdi adamlaryň. Öldü diýdi. Bolaly. Ondan sonra Aşgabatda näile kömek berilende barada gurrun etmedimi adamlar? Yok, o zatları ben eşitmem, çağı olan son dədəmlər biliyim onu, o zatları ben bilemek. Hiç var. Şu haber Aşgabatda yer ırınındığı barada haber obalarda, vilayetlarda estiripdir da. Ben barıp ayttım da, eşekli barıp, kiripton hellene, şelli eşekli bardım özüm. Dädeňiz şu habary yer ırınındığı barada haber nereden estiken? Men dädem nereden eşitdiğini bilemek, men dädeme özüm barıp ayttım şoň ýaly. Aşgabatda yer titrepdir diýdi. Yo, dädeňe beýan bilýän eken siz baranda. Şu nereden estipdir? Hawda kolhozda agronom bolupmy agronom tahtada işleýetde bir paxtalary idaranyň ýanynda ýörýärdi işlep. Şu işdendir idarada habar bolan bolsa. Şu wagtlar mektepde okuýamdyňyz? Okuýardym mektepde. Mekteplerde şu barada gurrun edilmedimi? Mekteplerde okuýardym ben o zatlary. Mektepde o gurrunlary eşitmeýär. Soňky ýyllar 10-njy klasy gutarýançaňyz mugallimler sapak wagty şol waka barada gurrun beren okmadylar. Ýok. Men başga eşitemek onu. Bu barada hiç ýerde eşitemegem, eşitip. Bolýa beren gurrunlaryňyza sag bolun. Ýaxşy. Sizem sag bolun. Hormatly dinleýijiler, 80 ýaşly Jumawa ýaga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Gosmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligimizi gurulşyklaryň 80% yerli kärhanalary beriler diýen maglumat bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň binalary gurmak ýa-da olary awadanlaşdyrmak işleriniň 80% inden beýlek yerli gurulşyk kärhanalary tarapyndan amala aşyrylar. Türkmenistan.ru websaýtyna 4-nji oktýabrda berilen maglumatda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol goýan täze permanyny laýyklykda ýurtda alınıp barlayan gurulşyk işlerini yerli gurulşyk kärhanalarynyň paýynyň gitdigiçe artýanyny gaýdylýar. Emma gurrun edilýän bu dokumenti haçan we nirede gol goýulyny barada açyk maglumat berilmeýär. Habarlarda aýdylýyşyna görä bir resminama ýurtdaky taraplar bilen gol çekilen şertnamalar esasyny ýurtda desgalary, jaýlary gurmakdaky ýa-da olary awadanlaşdyrmakdaky, rekonstruksiýa etmekdäki işiň şertnamada göz öňüne tutulan gurulşyk materiallaryny hemde tehnikany göz öňüne tutmadan 80%-ni türkmen tarapynyň amal etmegini kepillendirýär. Statanyň soňy. Şol bir wagtda ähmiýeti uly bolan senagat binalary saýlan gurulan wagtyny bir resminamadan çykmagy ruhsat edilýänligi hem maglumatda aýdylýar. Emma ähmiýeti uly bolan senagat binalaryny nähili gurulşyklaryň degişlidigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Yeri gelenini bellesek, täze düzgüni ýerine ýetirmedik, yerli ýa-da daşary ýurt kärhanalaryna garşy nähili çäräniň görüljekdi barada hem halk köpçüligine hiç hili maglumat berilmeýär. Emma resmi metbugatda aýdylmagyna görä, täze resminama laýyklykda bu çäreler Türkmenistanyň gurulşyk pudogyny östürmäge, yerli gurulşyk kampaniýalarynyň işleriniň mümkinçiliklerini giňeltmäge, şeýle hem investisiýalary has yerlikli peýdalanmagy gönükdirilendir. Berdimuhammedowyň gol goýan bu resminamasy Türkmenistan ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän, ýagny döwleti degişli idara kärhanalaryň ençemesini, aýlyk haklarynyň wagtyny berilmeýänligi we bankomatlarda nagd pulun köplenç tapdyrmaýanlygy barada maglumatlaryň peýda bolan mahalyna gawat geldi. Mälim boluşy ýaly Türkmenistan garaşsyzlygyny alaly bäri ýurtda giň gerimde amala aşyrylýan gurulşyk işleriniň aglawasy,
daşary ýurt kampaniýalaryna berilip, munyň netijesinde milliardlarça dollar möçberindäki pul serişdeleri ýurduň daşyna gidýärdi. Yerli synçy Amanrat Bugaýewiň sözlerine göre, bu resminama gazdan, nebitden hem pagtadan gelýän gyzyl pullaryň ýurduň içinde galma üçin wagtyny kabul edilen karardyr. İntihasyza ýurdu häzir ykdysady krizisten bir zat gorasa, şeýle kabul edilen karar bar. Soň kerwelmaşdy bolmaly. Veya ýurdun özüniň puly özüniň içinde galýan maliýe serişde ýurdun daşyna giden okda, şo büyük manyşdaýdy. Şunu kol çekmege ýurdun altyn zafatyny, altyn pulny teşeklemäge. Ýurdun işden çekmäge gowrat ýerli ýetirip bilseler. Şol bir wagtyň özünde ýurtdaky gurulşyk işleriniň 80%-iniň yerli gurulşyk kärhanalaryna berilmegine, olaryň näme derejede taýýardygy barada hem dürli garaýşlar bar. Yerli synçy Amanrat Bugaýewiň sözüne göre, ýurtdaky gurulşyklaryň aglabasy Aşgabatda amala aşyrylýar. Emma vilayetlerden gelýän türkmenistanlylaryň paýtagtda hasaby durmak meselesindäki käbir bürokratik bökdünçlikler bolsa, henis hem dowam edýär. Propiska, ýagny ýazga durmak kynçylyklary, hünärli işçi kadrlarynyň ýörüte hünär öwrediji tehnikumlaryň ýetmezçiligi sebäpli yerli kärhanalaryň näme derejede taýýardygy sorag astynda galýar. Şol sebäpli mugutuny hünär öwredýän mektepler açmaly. Okuwuň ýarsy teoriýada, beýleki ýarsy praktikada amala aşyrylmaly. Okuwuň praktika döwründe olara aýlyk haklary tölenmeli, yerli synçy we ýazyjy Amanrat Bugaýew aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz gurulşyklaryň 80% yerli kärhanalara berilmeli diýilen maglumaty dinlediňiz. Onu size Hudaýberdi hally tanışdyrdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde Merdan Saryýew. Türkmenistanda döwletiň käbir idara kärhanalaryndaky işgärleriniň 2017-nji ýylda Aşgabatda geçsek Aýza oýunlarynyň çykdyjylary üçin öz aýlyklaryndan bir bölegini bermeli boljakdyklary barada duýdurulandygy dogrusynda Türkmenistanyň durly künçeklerinden maglumatlar gelip gowuşýar. Lewabyň merkezi Türkmenabad şäheriniň çağlar baglarynyň birinde terbiýetçi bolup işleýän, özüni Nargiza diýip atlandyrmagy haýys eden illeşlerimiziň biri. Öz işleýän ýerindäki tämizçileriň aýlygyndan her aýda 200 manat çemisi tutulup alynýandygyny gurrun berdi. Olaryň tämizçileriň bar aýlygy hem 560 manat çemese, onuň hem deň ýaryny Aýza oýunlary diýip alyp galýarlar. Ol nereseler işini hem taşlap bilmeýärler. Başga garaşyp duran iş barmy? Diýip Nargiza Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Nargiza Çağlar bagynyň direktorynyň indi terbiýetçileriň aýlyklaryndan her aýda 200 manatyň tutulup başlanjakdygyny duýdurandygyny habar berýär. Direktorymyz watanyň prezidentiň ýene nämäniň bähwidi üçin biziň aýlygymyzdan hem puluň tutulup başlanjakdygyny aýtdy. Odol hem aýlykdan aýlyga zordan gün görýäs. Inni nädip ýaşamaly? Diýip Nargiza Azatlyk radiosynyň üstü bilen türkmen häkimetlerine adamlary injilikden gaçyrýan möhüm sorag bilen ýüzlenýär. Aşgabatyň banklarynyň birinde hasapçy bolup işleýän ildeşlerimiziň biri de öz adyny aýtmazlyk şerti bilen agzalyan mesele bilen baglylykda Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Onuň sözlerine görä öňümüzdäki aýdan başlap bankyň süpürüji Garawul ýaly işgärleriniň tähmet haklaryndan her aýda 200 manat tutulur. Ol bu pullaryň hem geljek ýyl geçiriljek Aýza oýunlarynyň çykdyjylary üçin alynýandygyny aýdýar. Şol bir wagtda taşowuzly ildeşlerimiziň Azatlyk radiosyna ýetiren habaryna görä 20 awgustda vilayatyň Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda bilim işgärleri mugallimler çağırılıp ýürüte ýygyna geçirilip, onda awgustdan başlap aýlyklarynyň bir bölegini 2017-nji ýylda geçsek Aýza oýunlary üçin bermeli boljakdyklary barada duýdurulypdyr. Yerli häkimetler ýygynaga gelenlere aýlygyňyzyň bir bölegini meýletin geçirýäniňiz barada şu wagtdan arda ýazyp tapşyryň diýip görkezme beripdirler. Yerli mektepleriň biriniň direktorynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, häkimetler diňe bir geljekki aýlyklaryň bir bölegini tutmak bilen çäklenmän,
ise 2 aýdan bäri tölenmän saklanyp gelinýän zähmet haklarynyň hem aýzy oýunlarynyň çykdyjylary üçin döwletiň hasabyna geçiriljekdigini habar beripdirler. Azatlyk radiosu bilen habarlaşan mektep direktori ýygnagyň dowamında uly gowuk galmagylyň ýüze çykandygyny, hatda ýagdaýlaryň vilayetden gelen resmiler bilen ýakalaşmak derejesine çelini baryp ýetendigini aýtdy. Yeri gelende bellesek ilatyň aýlyk haklarynyň bir bölегiniň aýzy oýunlary üçin tutulup başlanjakdygy barada ýurduň durly vilayetlerinden gelip gowuşýan maglumatlary türkmen häkimetlerine resmi derejede tasdiklatmak başartmady. Ýöne belli bolsaýaly bundan öň hem aýzy oýunlarynyň çykdyjylary bilen baglylykda türkmenistanlylara goşa dyrnakda meýletin salgyt salnypdy. Ýakynda senatçylar we telekiçiler birleşigi öz agda kärhanalaryndan aýzy oýunlary üçin meýletin görünüşde pul goldawyny bermeli diýip görkezme beripdi. Telekiçiler döwlet bilen baglaşan şertnamasyna görä her aý girdejisinden 50 000-den 100 000 dollar aralygynda pul geçirmäge mejbur edilipdiler. Munyň netijesinde käbir telekiçiler girdejiden beter ziýana galyp başlandyklaryny, netijede öz işlerini duruzmaly bolandyklary barada Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda aýzy oýunlary üçin uly gerimli guruluş işleri alınıp barylýar. Bu oýunlar üçin niýetlenip 5 milliard dollarlyk olimpiya şäherjigi gurulýar. Ondan daşgary hem paýtagtda köçeleri we binalary awadanystyrmak işleri alınıp barylýar. Bu işler üçin döwlet büdjetinden çykarylýan maliýe serişleri barada ilat köpçüligine hiç hili maglumat berilmeýär. Gepliyar Azatlyk radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Orsiýet Amerikanyň Birleşen Ştatlar bilen baglaşylan ýene bir ýadro ulalaşygyny toktatdy. Bu ulalaşyk ýadro energiýasy boýunça birlikde alınıp barýan ilmi barlyklar hakyndady. 5-nji oktýabrda aglan edilen bu göçüm Amerikanyň Orsiýet barada alyp barýan düşmançylykly hereketine karşı gönükdirilýän çäre diýilip päsýetlendirilýär. Bu ýerde gödöňünde tutulýan Orsiýetiň Ukrainadaki agresiýasy sebäpli Birleşen Ştatlar tarapyndan Moskwanyň garşysyna girdilen sanksiýalar. Biz Orsiýetiň ýadro desgalaryny täzelemek we onuň hawpsuzlygy ýaly ynjyk meselelerde indi Washingtona anam edip bilmeýäris diýip Orsiýetiň Daşary işler ministerligi aýtdy. Ministerligiň bellemegine görä alalaşykdyň Birleşen Ştatlar sanksiýalary ýatyran halatyna gaýtadan dikeldiler. Orsiýetiň Daşary işler ministeriniň ornmasary Sergey Repyakowyň Interfax habar gullugyna aýtmagyna görä 2013-nji ýylda gelinen alalaşygyň togtadylmagy Washingtonyň 2014-nji ýylda Orsiýetiň garşysyna sanksiýa girdidenine ýadro energiýasy baradaky şular ýaly hyzmatdaşlyklaryň ählisini togtatmak bilen eden düşmançylykly hereketine berilýän jogap. Şeýlelikde gerekli Birleşen Ştatlarda bizdeňe Amerikanlaryň 2014-nji ýylda eden zatlary hakda kanuny taýdan deňaramlyk döretdik diýip Ryabkow aýtdy. Ýöne bu göçümiň täsiriniň Orsiýetiň gerek derejesindäki platonini ýogatmak baradaky şertnamany togtatmagy ýaly çynlygy bolmalygy mümkin. Moskwa tarapyndan 3-nji oktýabrda togtadylan bu şertnama sowuk uruşdan soňra Amerika bilen Orsiýetiň birege ýakynlaşmagynyň alamaty diýilip garalýardy. Moskwa bilen Washington arasyndaky gatnaşyklar Birleşen Ştatlar Siriýada asyşyklary beretmek boýunça Orsiýet bilen alyp barýan gepleşikleri togtadandan soňra çalt tartgynlaşyp ugrady. Şondan bäri Orsiýet Birleşen Ştatlar bilen bolan alalaşyklaryň bir näçesini togtadyp, özüniň Siriýadaky güýçlerini artdyrdy. Siriýanyň goşuny hem Aleppo şäherini ele geçirmek üçin Orsiýetiň goldawy bilen alyp barýan kampaniýasyny güýçlendirdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň sözçüsi Mark Toner bizim mühim mesele we iki ýurduňda behbidini digine ananýan zadymyzda Orsiýetiň hyzmatdaşlygy bir taraplyň togtatmak kararyna Birleşen Ştatlar gynanýar diýdi. Bu aralykda ýokary derejeli diplomatlar çarşamba güni iki tarapyň arasyndaky gepleşikleri belli bir derejede saklap kalmak barada tagalla etdiler. Birleşen Ştatlaryň müsümezäki hepdeniň başlaryna Moskwa bilen göni gepleşikleri togtatmak kararyna gelendigine karamazdan Amerika
Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry bilen onuň orsiýetli kärdeşi 5-nji oktýabrda Siriýa baradaky gepleşiklere täzeden başladylar. Kerry bilen orsiýetyň daşary işler ministeri Sergey Lavrov telefonuna Siriýa, Ukraina we Demirgazyk Koreýa barada pikir alışdylar. Döwlet departamentynyň sözçüsi Mark Toner Kerry'niň Siriýa barada Britaniýanyň, Ýewropa bileşiginiň, Fransiýanyň, Germaniýanyň, Türkiýanyň we Kataryň diplomatlary bilen hem görüşendigini aýtdy. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar gündeligi. Gunduz şäherinde uruşun başlananyna şu gün 4-nji gün. Bu şäherde köçe çatışyk dowam edýär. Jeňçiler şäheriň aglabasyna iýeçilik edýär. Halk şäherden gaçyp çykmaga mejbur bolýar. Nan çörek gıççılığı ýüze çykypdyr. İçeri ýaly agyl suw ýok. Elektrik tok kesilipdir. Keselhanalarda däri-derman ýok diýip aýdylýar. Şu ýagdaý bilen bagly Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň deputaty Seyit Esadulla Sadat bilen söhbetdeşlige siziň ünsiňiz çekýär. Halkyň ýagdaýy düşenme günden agyr bolýar. Türkmenler Gunduzda ýaşaýan Gunduz şäherinde olan ýagdaý nähili habaryňyz barmy? Bu ýagdaý hemmeň üstüne barabar gelen Türkmen mundan beterrek tabada derbeder. Şol mantyka hemme Türkmenleşen mantykada. Şolda Köteýgetde Türkmen şerde bar. Şerden uruşy şuru bolan. Sarasapda Türkmen bar. Çyldyksaranda Türkmen bar. Çukurgyşlakda Türkmen bar. Sifat familiýada Türkmen bar. Türkmen bar mantykalar Türkmen aýag astynda galan hemme. Komandany emniýet, riýasat emniýet, masarada başy hemme jaýlary düşmanlar eline alan Gunduz sukut eden dün Gunduz wakilleri bilen Mawin awal sarparast reisi jamhur Janal Abdurreşid dostum reisi ulisi jerge Hacı Abdurrauf İbrahim'i oturuşdylar. Şol oturuşlyklary bizlere kamaýa edip öten akşamdan bari hem elbette hidayet telefoni bolanlar. Komandorlar, emniyetler ýaşy işleri. Bugün hem birer Waziri Difa we Dahyla geljek. Emniyetleri teşvik edip welaýatymyzy düşmanlaryň elinden teslim edişlige koşuşy bar diýip bizler umidwarlyk edip meýdanda şiddet muýsepetler, wakiller şol waziriň alynda istikbalda otyr. Halkyň ýerine nany ýok, çöregi ýok, çörek 50 ganaýatda suw ýok, içeri diýip elektrik ýok diýip aýdylýar, şeýlemi? Ölüler ýüzden çykan ýok, zahmylar ýüzden çykyp bilmän ölýär. İki taraftan salay sakilanyň oky merdimleriň öýlerine düşüp üýüni bozup awlatlaryny öldürüp zahmy edip dur. Bark kata bolan isleşen bark odalan, bark ýok. Bark bolmandan soň suwam ýok. Suwun reisi bilen şahardarlygyň reisi boza gaçyk eden hatta bir jenerator çalan edip bir merdimlere bir ýürek kuýdurup suw uzadar ýani insanlar berde galmadyk. İdaranyň reisleri kaçan merdimlerden bir nane 10 rupiyalyk nane 50 rupiya alýar. 50 rupiyalyk karty telefona taşlap gepleşýände ise 140 rupiya alýar. Dukanlar hemmesi kapysy bend. Öten akşam Haydari market bir kette market hemmesi parçın puruşluk, omda puruşluk o daldy. Merdim ýasyna umydlykda da köp pereşanlykda gecesini akşam ertir etýär. Şu halatda biz näme edeli? Hudadan bölek başga zorumuz ýeten ýok. Şabahanalarda dawa tükenen. Hatta bark ýok, ameliyat edip bilen ýok. Keseller intikal eder, emin mantykada dal o mantykadan kesel çykaryp bilen ýok. Ana şu halatda bizler ýaşaýar. Halk Gunduz şäherinden gaçwam çykýar diýe şeýlemi? Bilkul Gunduz şäherinden iki tarafa gaçýarlar. Hem Kabul gaçýarlar, hem Takhar gaçýarlar. Kabul bilen Takharyň merdimlerinden solasaňyz gaçyp baran awaralarymyz imkany bar 6-7 miňden aşanmasa. Olara soň bir kömek zat bolýarmy kabaran ýerinde? Takhar kömek etýär, Mazar bilen Kabul bilen ýok. Gepleşik taýlap azatlyk ýeteren Kabuldan Şaýmyrdan Olymrady. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar günneligimizi geçirip gutarýar. Sazlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.